Türkmenistany raýatlaryň arasyna daşary ýurt döwletlerine hemişelik göçmek meýilleri saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine we beýleki sebitlerine bolup geçýän emigrasiýa torkunlaryny öwrenýär. Etniki gelip çykyşy Rus milletinden bolan Türkmenistany raýatlaryň Russiýa Federasiýasyna köpçülikleýin emigrasiýasy dowam edýär. Şäher ýerlerine we etrap merkezlerine Rus maşgalalarynyň sany kemelýär. Edara karhanalarda etniki Rus hünärmenleri azalýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabad şäherine 44 kwartiraly bir köp gatly jaýda yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş boldy. Mundan 5 ýyl odal şu köp gatly jaýyň her bir giýrelgesinde adyndan 2-3 sany etniki Rus maşgala ýaşaýardy. Häzir 44 öýli köp gatly jaýda ýekejede Rus maşgala galmady. Diýip Lewaply ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistany etnik ruslaryň ýurdu köpçülikleýini terk edip Russiýa Federasiýasyna göçüp gitmegi 1990-njy ýyllaryň başlaryna Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýa-da köpçülikleýini häsiýete eýe bolup başlady. Her bir edara kärhanada Rus milletinden bolan hünärmenler bardy. İşgärler bölümlerini, maliýe bölümlerini ýa-da hasapçy, gaznaçy ýaly hünärlerde Rus ýananlary işleýärdi. Häzir edara kärhanalarda Rus milletli işgär galmady. Diýip beýleki bir Türkmenabadly aýdýar. Russiýa Federasiýasyna hemişelik göçýän Türkmenistanyň raýatlar Aşgabatdaky Rus konsullugyna ýüz tutup Russiýanyň daşary ýurtlarda ýaşaýan Rus watandaşlaryna gönükdirilen göçüş maksatnamasynyň çäklerini ýa-da beýleki ýüz tutmalar boýunça wiza alýarlar we ýaşaýyş ruhsatnamasyny alýarlar. Soňra Rus raýatlygyna ýüz tutýarlar. Türkmenabaddan Russiýa hemişelik göçmäge taýýarlyk görýän bir Rus ýanany Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde emigrasiýa kararynyň aňyrsyna ýatan sebäpleri düşündirdi. Biz çağalarymyzyň geljegi üçin Russiýa göçüp gidýäris. Meniň özüm Türkmenistanda dowuldum. Ýöne çağalarymyzyň bilim mümkinçiliklerini göz öňünde tutup Russiýa döwletine göçüp gitmegi kararlaşdyrdyk. Diýip Rus ýanan aýdýar. Lewap vilayatynyň Sewit merkezine etnik Rus maşgalalarynyň taşrap gidýän ýaşaýyş jaýlary etraplardan Türkmenabad şäherine göçýän yerli ýaşaýjylar tarapyndan satyn alınýar. Russiýa özüniň Ukrainada dowam etdirýän uruşynyň fonuna daşary ýurt döwletleriniň raýatlaryna, şol sany öňkü Sowet Soýuzyna girýän ýurtlaryň raýatlaryna Rus raýatlygyny bermek prosesini sadalaşdyrdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary noýabryň başlaryna Russiýanyň Aşgabatdaky elçixanasyna wiza ýüz tutmalary, Russiýa gitmäge ýykyn edýän türkmenistanlaryň ýüzbeýiz bolýan meseleleri barada habar berdi. Russiýada 30 000-den gowrak türkmenistanly student ýokary bilim alýar. Şol bir wagtda 2022-nji ýylyň sentýabryna Türkiýanyň türkmenistanly raýatlary wizasyz syýahat düzgünini ýatyrmagynyň ideýany Russiýa zähmet migrasiýasyna çykýan türkmenistanlar üçin hem esasy ugurlaryň birine urup başlady. Ýöne Türkmenistana dowam edýän syýasy we durmuş ykdysady kynçylyklaryň arasyna beýleki daşary ýurt döwletlerine göçmäge istek bildirýän türkmenleriň sany egsilmeýär. Türkmenistanyň Kronika neşri ýa-ni ýakyna Lewap vilayatynyň Özbegistan bilen serhetdeşen sebitlerine goňşy ýurda hemişelik göçmäge istek bildirýän raýatlaryň köpelýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewaply maşgalalaryň arasyna Demirgazyk Kipr ülkesine göçýän raýatlaryň hem bardygyny habar berýär. Kipr adasyna ýerleşen Demirgazyk Kipr territoriýasy diňe Türkiýe tarapyndan ikrar edilýär. Türkmen maşgalalarynyň arasynda öz jaýyny, mülküni we emlägini satyp Demirgazyk Kipr ülkesine hemişelik ýaşamaga gidýän adamlar köpelýär. Diýip bir Türkmenabadly aýdýar. Ozalky ýyllarda türkmenleriň zähmet migrasiýasynyň esasy ugurlary Türkiýe bilen bir hatarda Demirgazyk Kipr ülkesini hem öz içine alýardy. Demirgazyk Kiprde isleýän Lewaply türkmenler Türkmenistana dolanyp emläklerini satyp çykarýarlar we çağlaryny hem ýanlaryny alyp ýygyna dolanýarlar. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Şeýle Lewap vilayatyna käbir syýahatçylyk gullukları Kipre syýahat wizasynyň çykarylmagyna ýardam berýän hyzmatlary hödürleýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri 2009-2019-njy ýylar aralygyna 2 million çemmeti Türkmenistanlynyň daşary ýurt döwletlerine migrasiýa çykanyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti we migrasiýa daralary ilat arasyna saklanyp galýan daşary ýurt meýilleri emigrasiýa torkunlary boýunça resmi düşündiriş ýa-da beýanat bermeýär. Türkmenistanda raýatlaryň öýde ýaşaýan sebitlerinden başga şäherlerde propiska durmak mümkinçiliginiň barha kynlaşmagy bowurda para bermiň ozal görülüp eşdilmedik derejede möwjemegine getirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly ynamdar çeşmeleri maglumat berýärler. Hususan paýtagat Aşgabatda propiska ýagny hemişelik ýazga durmak isleýän raýatlardan sorulýan paranyň meçberi 100 000 ABŞ dollaryny çenli etdi. Bu tanış tapşyňa görä araça görä ütgäp bilýär.
Diýip çeşmämiz 16 noýabrda gurrun berdi. Türkmenistanda raýatlaryň hereketini çäklendirýän propiska ulgamy saklanyp galýar. Raýatyň ýaşaýan ýeriniň ýazgysy onuň pasportynda bellige alınýar. Bu talap raýatlaryň özü ýaşaýan sewitlerinden başga şäherlerde hemişelik ýaşaýyş we iş mümkinçiligini çäklendirýär. Çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä ýurtda propiska edinmek isleýän raýatlardan sorulýan paranyň möçür boýunça Aşgabatdy Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheri we Ahal welaýatynyň Änew şäheri idarlaýar. Türkmenbaşyda hemişelik ýazga durmak isleýänler 10-15 miň ABŞ dollary meçberine parany bermeli bolýarlar. Änewde ýazga durmak üçin bolsa 3 miň ABŞ dollaryny bermeli. Diýip çeşmämiz bellidi. Onuň sözlerine görä Aşgabatda we Türkmenbaşyda propiska durmak üçin sorulýan paranyň möçüriniň ýokary bolmagy bularda iş mümkinçiliginiň köp bolmagy bilen baglanşykly. Türkmenistanlaryň Änewe ýazga durmagy da köp isleg bildirmegi raýatlaryň bu şäheriň Aşgabatyň çägine goşulmak ähtimallygynyň bardygy barada uly umyt etmegi bilen baglanşykly. Aslynda bu belli däl. Ýöne şonda da Balkanly köp raýat Änewe propiska almagy ýykyn edýär diýip Balkanly çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä bu uğurda para berimiň ýokarlanmagyna raýatlaryň öz ýaşaýan sewitlerinden başga şäherlerde propiska durmak mümkinçiliginiň barha kynlaşmagy sebäp boldy. Bürokratik bökdönşükler zerarly para vermedik adamlaryň hiç biri başga ýere, hususan Aşgabat, Türkmenbaşy we Änew şäherlerine ýazga durup bilmeýärler. Hatda Aşgabatly gyýlara öýlenen raýatlar üçin 5 ýyl garaşyp soňra paýtagtyň propiskasyna geçmek hukugy bolsa-da, olar 20 miň ABŞ dollaryny para hökmüne bermeseler ýazga alynmaýarlar. Ýöne bu parany bermäge men ýaly köp adamyň mümkinçiligi ýok. Diýip mundan 6 ýyl çemesi ozal Aşgabatly gyýda öýlenen Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Çeşmelerimiz propiska meselesiniň köplenç 30 adamdan ibaret ýürüýti topar tarapyndan çözülýändigini belleýärler. Bu komissiýa her bir etrapda bar. Bu topar ilaty ýazga alyş bölümiň mejlisler dalynda maslahat geçirip paranyň möçürine görä raýaty ýazga almalymy ýa däldi barada karar çykarýar diýip çeşmämiz belledi. Onuň tasdiklamagyna görä bu toparyň düzüminde etrap Haziyetinin, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we İçeri işler Ministrliginiň yerli idaralarynyň, Etrap Prokuraturasynyň, Merkezi Bank Etrap şahamçasynyň dagy wekilleri bar. Adatlyk bu ýagdaýlar barada değişli Türkmen häkimiýetlerinden şol sanda Aşgabatyň Türkmenbaşynyň we Ahalyň polisiýasynyň ilaty ýazga alyş bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 39-njy maddasynda her bir raýatyň ýurduň çäginde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almaga hukugynyň bardygyna kepil geçilýär. Häkimetler Mar welaýatynyň Bayramaly etrawyna, şol sany etrap merkezine ýerleşýän orta mekdeplerde ýokary klasslardaky gyýda kurslaryň arasyna hasap alynýan göwrülilik hadisalarynyň arasyna mekdeplerde barlygy geçirýärler. Bu enatalar bilen ýygnaklary guraýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji noýabrda Sebitden maglumat berdi. Çarşanbe günü Bayramalynyň bir orta mektebine häkimet wekilleri Lukmanlar bilen birlikde ýokary klass okuwçylaryň arasyna gurrun döşük geçirdi we ýa-ni enatalar bilen ýygnak geçirdi. Hukuk goraýjy idaralaryň bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde mekteplerdäki barlyklary soňky wagtlarda jinsy gatnaşykda tutulýan ýokary klass okuwçylaryň köp bolmagy bilen baglanşdyrdy. Ak halatly bir erkek adam ýokary klass oglanlarynyň ad familiýalaryny belli etdi. İktan Lukman diýen ýokary klasslardaky gyzlary barlady. Diýip mekteplerdäki barlyklardan habarly bir ýaşaýjy aýdýar. Okuwçylar bilen geçirilen duşuklaryň ýa-ni häkimet wekilleri we lukmanlar enatalar bilen ýygnak geçirdi. Ýygnaklarda ata-enelere çağalaryň edep terbiýesine berk gödөгçilik etmek tapşyryldy. Çağalaryňyza berk gödөгçilik edin. Kim bilen gurulýar, kim bilen hatalyşýar, kim bilen halyşýar. Gödөгçilik edin. İnternetden dasta saklaň, ellerine mobil telefon bermäň. Diýip ýygnakda çykyş eden Lukman ata-eneleri ýüzlenýär. Türkmenistanyň häkimetleri polisiýa işgärleri häliçini mekteplerde okuwçylar bilen ýygnak geçirip tertip düzgüni wagt edýär. Düşündiriş işlerini köplenç terbiýeçilik işleri bilen bir hatarda akylly telefonlardan we internetden erkin peýdalanylmagy ýadgyrylýar. Bayramalynyň orta mekteplerine çykyşlarda soňky wagtlarda ýokary klass okuwçy gyýlaryň arasyna göwrülilik hadisalarynyň köpelýänligi, abort üçin lukmanlara ýüz tutýan okuwçy gyýlaryň sanynyň artýanlygy bellenildi. Şeýle-de hukuk goraýjy idaralaryň wekilleri soňky wagtlarda göwrüli bolup özüniň göwrüli bolanyny ata-enesine aýtmaga gorkýan we öýüni terk edýän okuwçy gyýlaryň hasap alynýanyny aýdýarlar. Mekteplerdäki barlyklar seýle hadisalary ýüze çykaryp bu barada okuwçylaryň hosarlaryna hemde hukuk goraýjy idaralara habar bermegi gözüňünde tutýar. Diýip ýygnakda çykyş eden bir resmi aýdýar.
Ýöne ýygnaga gatnaşan ateneler şeýle barlyklaryň we terbiýetçilik wagtlarynyň netijeleriniň sonra gastanalýarlar. Şeýle-de ateneler barlyklaryň ýa-da garşysyna göreşilýän hadisalaryň azalýanlygy ýa-da artýanlygy barada hasabat berilmeýändigini aýdýarlar. Ýygnaga gatnaşan bir bayrammanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde ykdysady ýagdaý pes gojalyklaryň ýa-da howsarlary türme tutsagylygyny hökm edilen çağalaryň şeýle sosial meseleleriň garşysyna gowşok we gowuşgunsyz galýanlygyny aýdýar. Beýleki bir ýygnaga gatnaşyjy ykdysady ýagdaý pes maşgalalarda ýetkinji gyýlaryň arasyna ten satmagy meýil edýän ýaş gyýlara duş gelinýändigini aýdýar. Türkmenistan döwlet ýetiriliňek media serişdeleri şeýle meseleleri açaçan ara alyp maslahatlaşmaýar. Şol bir wagtda synçylar Türkmenistana zenanlaryň arasyna islenilmeýän gowrullygyň öňüni almak boýunça sowatlyk we habarlyk kampaniýalarynyň gowşok alınıp barlýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti gowşok gatdygy gormaga gönükdirilen meýilnamalaryň çäreleriň durmuşa geçirilýändigini aýdýar. Ýöne ykdysady kynçylyklaryň ýol açýan sosial meseleleri barada gurrun gozgalmaýar.